Arterial kan basysynyň üýtgemegi. Haýsy pikir dogry? Asgınsyzlyk, uykçullyk, gözleriň öňüniň ömellemegi, baş aýlanma, ýürek guranma, gusma, gözleriň gydarmagy, ýürek ritminiň bozulmagy ýaly alamatlaryň biriniň ýa-da bir näçetiniň peýda bolmagy arterial kan basysynyň üýtgenligini habar berip bilýär. Gynansak-da ýaňy ýüze çykyp başlanyp bu alamatlara köpünç üns berilmeýär. ýa-da agryny köşeşdirici dermanlar içmek bilen oňulýar. Adamlaryň käbiri agdyran alamatlar peýda bolanda arterial kan basysyny ölçemeýär. Arterial kan basysynyň ýygyderli üýtgemeginiň gowply netijeler getirip biljekdigi baradaky düşünjäni halk köpçüliginiň arasynda berk ornaşdyrmak maksady bilen jurnalist Narjan Kasimowa bu wagtdaky pikirleri teljermegi we olary dogry baha bermegi Aşgabat şäheriniň 10-njy Tawul goýunyň kardioreumatolog Lukmany Zanallakwadan haýyş etdi. Birinji ýalňyş pikir. Men özümi oňat duýarym. Diýmek men sagdyn adam. Hakykatda arterial kan basyşy üýtgänine alayda ýokarlananda ketel alamatlarynyň ýüze çykmalygy mümkin. Hipertoniýa udak ýyllaryň dowamyna alamatsyz geçip hemde birdenke hüjüm edip agyr gaýry üzülmelere getirip bilýär. Hatkem 30 ýaşly uly adamlar ätýasly bolmaly. Ýany endikleriň hipertoniýanyň döreme kopyny ýokarlandyrýandygyny ýatda saklamaly. Aýallara kan basyşyny kadal derejede saklamaga estrogen gormonlary kömek edýär. Şeýle-de oto birinciden diňe dogry iýmitlenip işçiň hereket edilenle, ýany endiklerden we stres töreden ýagdaýlardan gaça durulanda estrogenler aýalyň saglygyny gollaýar. Ikinciden, aýwaçdan galynýan, ýani klimaks döwürde bu gormonlar azalýar we netijede aýal bedeni ýürek damar ketellerinden gorunmakdan ijid gelýär. Şeýle sebeplere göre erkeklerde 45 ýaşdan soň, aýallarda 50 ýaşdan soň hipertoniýanyň açyk aýdyn alamatlary bilen ýüze çykyp başlamagy adaty ýagdaýdyr. Käbir näsaglar bolsa, özünde hipertoniýanyň bardygyny, insulto, infarkta duçar bolany bilip galýarlar. Şeýle ýagdaýlaryň öňüni almak üçin 30 ýaşdan uly adamlar özüne oňat duýsa-da arterial kan basysyny ölçüdip durmalydyr. Häzirki wagtda arterial kan basysynyň 130-80 mm timap tününden ýokary, 90-60 mm timap tününden pes bolmalygy kadal ýagdaý hasaplanýar. İkinji ýalňyş pikir. Hipertoniýa gartasan we garran adamlaryň keteli. Bu ketel ýaşlara howp salmaýar. Hakykatda hipertoniýa soňky döwürde ýaşlaryň arasynda hem köp duş gelýär. 30 ýaşa ýetip ýetmänke hipertoniýa duşar bolan adamlar az däl. Muňa bütün dünýä taýlyk goraç goramatynyň maglumatlary hem güwäk etýär. Bu maglumatlara göre yer ikliminiň 18 ýaşdan uly ýaşaýjylarynyň her üçünden birine hipertoniýanyň döremegine getirip bilýän howply görkezler bardyr. Üçüncü ýalňyş pikir. Hipertoniýa we hipotoniýa netilden netile geçýär. Hakykatda bu keselleriň özü dälle, olary meýillilik netilden netile geçýär. Munyň özü hipertoniýanyň we hipotoniýanyň netilinde bu keseller anyklanan ýakyn garyndaşlary bar bolan adamlara az köp howp salýanlygyny aňladýar. Şeýle howp meselem kakasy hipertoniýaly adamlarda 15 götürmeçenli, ejeti hipertoniýaly adamlarda 30 götürmeçenli. Hem kakasy hem ejeti hipertoniýaly adamlarda 60 götürmeçenli ýokarlanýar. Ýöne sagdyn durmuş ýöreligine eýerilip ýaşalanyna, hatda netilleýin meýillilik bar bolan adamlar hem hipertoniýadan gorunup bilýärler. Arterial kan basysynyň ýygyderli peselmegi bilen häsiýetlendirilýän hipotoniýa keteli barada hem tutsuny aýtmak bolar. Dördüncü ýalňyş pikir. Hipotoniýa keteli hipertoniýa ýaly howply däl. Hakykatda hipotoniýa köplenç kan azlyk, ýagny anemiýa, nevroz, ýürek kemikligi, ýagny parok, vegoto damar distoniýasy, iýmit tiňdiriş we endokrin gullanmalaryň ketelleri bilen utgaşyp gelýär we olaryň geçişini agyrlaşdyryp bilýär. Galy berse-de köp ýyllap dowam edende hipotoniýanyň hipertoniýa geçmegi mümkindir. Arterial kan basysynyň kadadakydan pes görkezjilerine uýluglaşan adama basysyň ýygyderli ýokarlanmagy az agyr täsir edýär. 5-nji ýalňyş pikir. Hipertoniýada artykma hereket etmekden saklanmaly. Hakykatda hereket çäklendirilende bedeniň agramy artýar.
Kan damarlarının yürek mıysatının yağdayı erbetleşýär. Netijede yüreği düşen ağrım köpölüp, arterial kan basınynyň mundan beýle kem ýokarlanmak üçin şert dörýär. Şeýle ýagdaý öňüne almak üçin işçeň hereket etmeli. Ýöne bedeniň artykmaz ağrım talýan işleri etmekden, sportun ağır görünüşleri bilen meşgullanmakdan saklanmaly. Günnelik beden masklarını yerine getirmek goýlym peýdalydyr. 6-njy ýalňyş pikir. Arterial kan basy petelýän adamlar hüýjü tagamly önümleri iýmegi, köp betmegi gowurýarlar. Hakykatda hipotoniýadan ejer çekýän sırkawlar dogrudan hüýjü önümleri iýmegi we köp betmegi enli gowurýarlar. Gep olaryň şeýle enlikleri halaýanlygyna däl. Muny olaryň bedeniniň fiziologik aýratynlyklary talap edýär. Arterial kan basy petelende äkli beden agdalary, aýratyn hem ýürek myşsalary we kelle beýnesi kan bilen ýeterlik üstün edilmeýär. Netijede sırkaw ısyndan açýar. İçeň hereketlenmäge ukypsyz bolýar. Ulewatlara baý hüýjü önümler we uky olary güýjün täzeden diketmek üçin zerur gerek bolýar. Gara çaýyň we kofýanyň gapdary bilen mürekkep, şeker, halwa, bal, şokolad, kempu diýmek mümkin. Hüýjü miweler haýal özleşen ulewatlaryň çeşmeti bolup durýan arpa, buğdoy, tügü, greçka, süle, dary armalaryndan bişirilen şüreler şekerli ölümleri teredeninde peýdalyrak. Olar bedeni has kuwatlandyrýar. Üstüne taglygy hiç çile diýen ýetirmeýär. Hipotoniýadan ejer çekýän sırkawlar işçeň hereketde bolmalydygyny hem unutmaly däl. Ukudan oýananynda düşökden tysrap turmakdan saklanmaly. Göwräniň ýagdaýy birdenke, onu da dowamly giýjek ukudan soň ütködürende kelle beýnisine kan baryp ýetişmeýär. Netijede başyň aýlanmagy, hatda huşuň ýitirilmegi hem mümkin. Oýunandan soň bir neçe sekundlap ýatmaly, gerinmeli, çuň dem almaly. Düşökde oturan ýagdaýynda öz-özüňi okalamak maslahat berilýär. Irki kelläňi okalap, soň maňlaý töweregine geçmeli. Boyun we egin töweregini okalamaly. Irki beden maşklaryna yeňilräginden başlap, soň çyrşylmalarına geçmeli. Bunyň üstünlik batyna ýagdaýlyk ýa-da kelläler peýda bolanda elleriň basam we tüýen barmaklarynyň arasyny okalamaly. 7-nji ýalňyş pikir. Arterial kan basy ýokarlananda lukmanyň ýanyna barmak lukman däl. Hipertoniýal nätaglar bilen maslahatlaşmak ýeterli. Hakykatda, eger arterial kan basy iligiderli ýokarlanýan bolsa, onu anyklaş bejerişi işlerini geçirilmegini kazanmak üçin lukmany ýüz tutmak maksada laýykdyr. Sebebi hipertoniýa keteliniň geçişi we dölemeginiň sebäpleri onuň bilen utgaşyp gelýän keteller her kimde her hil bolup biler. Beceriş bellenilende derman sırkawyň umum saglyk ýagdaýyna keteliň näçe wagtda näde dowam edýändigini, kan basynyň näçe wagt aralygynda we nähili ýütgendigine görä hemde barlaklaryň netijesinde ýüze çykarylan ketellere laýyklykda taýlanylýar. Galyp erdede hipertoniýa garşy täsirli derman toparlary köp. Olar näçaglaryň birine kömek etse, beýlekinde goşmaça ýaramsy täsirini ýüze çykaryp bilýär. Diýmek, dermanlary diňe lukmanyň görkezmesi boýunça içmeli. 8-nji ýalňyş pikir. Men dermany diňe kan basym ýokarlananda kabul edýärim. Eger ýagdaý oňatlaşan bolsa, onda derman içmek näme gerek? Hakykatda, hipertoniýa dowamly keter bolup, iligiderli beceriş geçirilmedik ýagdaýlarynda kan basy barha ýokarlanýar. Bu keselle arterial kan basynyň derejesini kadar ýerde saklamak uly ähmiýete eýe bolup durýar. Diýmek, dermany kan basy ýokarlananda onu peteltmek üçin däl, basyň ýokarlanmagynyň öňüni almak üçin içmeli. Munyň özi hipertoniýaly sırkawyň hipertoniýa garşy täsirli dermanlar içmegi özüne umut duýan bolsa da dowam etdirilmelidigini aňladýar. Hipertoniýa ketelinde derman içmegi betedeninde keteliň ýitileşip biljekdigini ýatda saklamaly. 9-nji ýalňyş pikir. Kabul edýän dermanlary wagtal çalyşyp durmaly. Uzak wagtda peýdalananda olar ulanmagy enlik görýär. Hakykatda, häzirki wagtda derman tenagatynda öndürilen hipertoniýa garşy täsirli dermanlar uzak wagtda kabul etmek üçin niýetlenendir. Olar adatça ulanmagy enlik görýär. Dogry, täze tarkawyň ýagdaýyna görä, öňünden ulanan dermany başgasy bilen çalyşmaga ýa-da onuň mukdaryny ütkötmäge zerurlyk ýüze çykyp biler. Bu meseleni diňe lukman çödýär. İçen dermanyny lukmandan bir ruhsat çalyşmak ýa-da onuň mukdaryny
etmek maslahat berilmeýär. 10-njy ýalňyş pikir. Hipertoniýa keselini diňe derman bilen bejerip bolýar. Hakykatda, hipertoniýa keselinde lukmany derman terişlerini ulanyp bejerip almaly. Şeýle hem halk lukmançylygyna hipertoniýa garşy täsiri terişleriň köp sanly ulanylýar. Şiir guyrugyň, alysyň, sarımsaň merhemlikleri, taýdan durmuş ýöreleri esasy bejerişiň täsirini artdyrýar.